Aşgabat şäheriniň 30-njy mikrorayonda ýerleşýän 39-njy jaýda 25-nji sentýabrdan 26-njy sentyabra geçengiçe saat 24:00 töweregi ýangyn döräpdir. Men şuň ol ýerde bolup wakanyň hakykatlygyna göz ýetirdim. Ýaşaýjylar bilen söhbetde solanymda olar ýanganyň elektrik togynyň naprejeniýasynyň oýnap aşak ýokary bolup durmagy sebäpli dörendigini aýtdylar. Yanan jay 3 katly jay, 3 tane girelgesi var. Her girelgede 2 kwartira var diýdiler. Yangyn esasan 3-nji gatda döräpdir. 3-nji, 2-nji gatlarda kwartiralar ýanypdyr. Men dogry maglumat alyp bilmedim. Adamlar aljyraňy ýagdaýdadylar. Ne ýanyny näme? Ana görüp durdyň ýanynda näme ýanmady? Ýany hani istene var ýöne. Istene de ýany bilen akdy. Agaç däller. Gitgen köpçekdiňizmi? Köpçekdik gawa. Kompensasiýada urun boldymy? Yok, hiç satmadım. Hiç satmadım. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä, ýangyn söndürjilere jaň edilenden soň, ýangyn söndürjiler 40 minutdan soň gelipdirler. 40 minutdan geldiler. Kerwen nasof var istano pazarlyk. Häzir köp adamlar öz ýakyn hosarlaryny gaýerleşipdirler. Köp adamlar kwartiralaryny arasalamak bilen meşgul bolýardylar. Ýanmady kwartiralara da tüsseden hapaçylykdan zeper ýetipdir.